Hormatly vatandaşlar, ene tuğulama internette kol çıkış ediýäňiz, video oýaňyz. Görüp otyr semmetinden ýöne ustaýda men size bir zat aýdasym gelýär, akylyňa ýetip etdiýämi, ýetmän etdiýämi. Ýöne ünsür görüň da sizi gejelep köçe çıkarýan, diýmejek, aýtmajak zatlaňy aýtdyrýan adamlaryň hemmesi seminni 90% halkyň puluny urlap gaçyp gidip daşary ýurtlarda, Ýewropada, Türkiýede gowy ýaşap ýören, gülýäli ýaşap ýören adamlar da hiç de kemçiligi ýok. Ýöne günni dolamak üçin berilýän pullary alyp sizem gejelep, oýnap özüňiz oýnalýanlaryň öýdýän däl, onuň terowna özüňiz pikir etip görüň da, haýsy ýoňuňyza düşüp ýurda ütýär. Ne bilem işlätler, Hudaýa şükür, işdik geldik, gazanjymyza merwetler. Öne özüňiz pikir etip görüň da, çoňmuzy seljer görüň, näme boljak. Olaň ýurda barma aladasy ýok, ýurtda etçeýin etip gaýdan adam. Soňra Muhammed Ahmad watyr, men prezident boljak diýip beýer watyr bolan baran ýerni düzeden wata ýok, onuň taryhynam eşitip görän bolay. Geden ýerlerini baran ýerni düzeden ýere ýok, diňe bulaşdyryp gaçyp, ondan oňa gaçyp atalýar. Mana bir ýerde Kanadada diýäm, nerede diýen belli däl, onu gezip görüp bolan ýöne. Geljeňiz oýlandyr, çağılaňyz, ne öýleňiz bar, nerede bolsaňyz, nerede günüňiz geçse gezersiňiz onu. Dowanyňyz, çağılaňyz bulan günni oýlanyp görüň. Men gorkulmak üçin ýa-da siziň ünsüňiz soňmak üçin aýdamak bu gurrunlary ýöne haýsy jogapkärçiligi şulaň öz üstüne alýar. Haýsy götüňizde durup ol bir eden zatlarına jogap bermekde ýöne ýa-ki bir-birleri oňşana bilen bir-birini basjaklar. O taýda näme? Gulasda. Gulas. Şoň üçin edip oturlar. Men prezident boljak Türkmenistan. Sen Türkmenistan raýatym, sen prezident bolar ýaly. O ýagdaýlara oýlap görüň.